Ente kıyın bolsa da bolup geçen vakany gurrun vermekçi. Bir gyz bilen ýigit bir-birlerini şeýle bir söýüp, ömürleriniň ahyryna çelli bile bolmagy wada edipdirler. Şeýle bir söýüpdirler birek-biregi. Hiç bir güýç olaň öňünde durup bilmejek ýaly görünipdir. Şol aralykda ýigit şähere okuwa gaýtmakçy bolupdyr. Ýigit gaýda ýüzlenip, men okuwumy tamamlap geleýin, ondan sen bilen toý tutarys, bagtly bolarys. Ömrümiziň en süýüjü günlerini bile geçireriz. Maňa garaşgyn, men hökman gelerin diýipdir. Gaýdam ýigitiň aýdan zatlaryna razy bolupdyr. Aradan günler, aýlar, ýyllar geçip, ýigitden hiç ýyly habar bolmandyr. Ol şonda da umydyny üzmän, ýigitiň ýoluna bakyp, ak çekip, zarin tiller aýdypdyr. Şeýlelik bilen ýigit gaýdy unutup, bir baý gaýdyna öýlenipdir. Gaýdy bolsa, öýlerini näkilen diýen oglanyna durmuşa çykmary bolypdyr. Gaýnanypdyr, aglapdyr. Durmuşyň men maňlaýma ýadan ýazgady şeýledir diýip, başyny aşağı salyp razy bolupdyr. Toy ullan tuturup, aydın sağ, şolkun şahatlık dowam etse de, gaýdyň pikiri, ýüregindäki söýgüni unutmak barada değil. Aradan bir näçe wagt geçenden soňra,
durmuşa çıkan yigitten bir oğul perdendi bolupdyr. Oň adyna da şol ýöňki söýgüli ýigitiniň adyny takypdyr. Aradan en şabak geçen soň o ýigit durmuşdan nalap, deýrenip şu gyzyň ýanyna gelipdir. Gyýyz bolsa, o ýigitiň adyny tutup gyýgyranyna özüne yüzlenýän ýaly hayran galypdyr. Şu pursat bir çağıcın ejetine tarap kılgap barýanyny görüp, gözlerine ýaş dolup, öz adynyň tutulanyny eşitip, damagy dolupdyr. Enne giyjinni, diýip içini gürledip, ýygyna dolanyp gaýdy.